Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 12 may hepdeýän çarşamba güni hoş geldiňiz bizim kanalyma. Biz şu gepleşigimizde siziň bilen esasy Türkmenistanyň esas kanuny bolan konstitusiýany çalşan ýagdaýymyzda, şoňa üýtgeçikler girden ýagdaýymyzda türkmen halkyna näme täsir boljak? Türkmen halky öz arzularyna konstitusiýanyň çalşmagy bilen ýetip bilermi ýa ýetip bilmezmi? Gelin şu barada biz görüň edelim. Bizim kanalımızda şu gün Nurçan geldi. Nurçan, selamun aleyküm. Salam. Sağ olun geleniniz için, bize koşulyanınız için ve bizim bilen gepleşikleri alıp baryanınız için. Hormatly vatandaşlar, kim gepleşiklere koşulacak olsa mümkinçilik bardır. Aktivist çatına gelin. Telegramda şu yerde bizde adminler var. Şolar bilen gürleşip, şolar bilen ılalaşıp gelip bilersiniz. Öz pikirlerini aýdyp bilersiniz, paýlaşyp bilersiniz. Şu temamyzy başlamaka, ýani konstitusiýa barada temamyzy başlamaka men size bir dokument götürjek bolýam. Ünferin hormatly vatandaşlar. Ine şu dokumenti biz Türkiýeden alyp ýadyňyzda bolsa 1 awgustda 2020-nji ýylda biz protest gurnadyk. Ýani pasosagyny Türkmenistanyň Türkiýadaky Stambullaky konsulsaň öňünde protest guruldy. Şu protestda ýadyňyzda bolsa Sadyk Kargo we onuň ýoldaşlary bizim aktivistlerimizi atak edip vurup ýani helak etdiler. Soň olar meni kowladylar, ýani maňa bir zat etjek bolup. Ýadyňyzda bolsa biz ýani prokuratura hatlar ýazdyk. Ýani şu prokuraturadan jogaplar geldi. Şu jogapda ine ýazyly 24 saatda Sadyk Kargo'nun tutmaly we tutsap etmeli sebebi bir topar ýygnalan videolaryň, bir topar ýygnalan suwtnamalaryň netijesinde şol adama görkezip onu jenaýata çekmeli. Ol gruppa boy, ýani adam beýleki adamlaryň hukukyny bozmak bir topar, şu topary tutsap edip ýani şu jenaýata çekmek boýunça. Türkiýede 1 ýyldan gowrak, ýani şu mesele sedirli, 1 ýyldan gowrak da 1 ýyla çelli. Ýöne netijesi berildi. Diýmek, Türkiýede kanunlar işleýär. Protesta çyksam ýani protesta çykyp urulsam kanunlar işleýär. Türkiýede öz hukukyny, hakyny gowrak bolýan eken. Ine şunu men size aýtjak boldum. Başga täzelikler, şu arada başga da täzelikler bolsa biz aýdyp durarys. Indi ýene bir zat aýtjak bolan zadym. Ine Türkmenistandan men şu habarlar aldym. Prokuraturadan, polislerden we MHM işgärlerinden, ýani orta derejede ofisiýerler işleýär, şolar şeýle diýär. Hökman suratda Murat Kılıçeviç halkymyz öz haklaryny, hukuklaryny talap etsinler. Arşikaýetden ýatsynlar. Sebäbi bizim şu ýerde işleýär, bizim şu rejimiň işlerini edýär, bizim iýeti kowýarlar, bizim öz haklaryny, hukuklaryny gowrak bilemdik, bizim bizar boldyk şolardan. Goý ýatsynlar, biz elimizden geleni kömek ederiz diýip aýdýarlar. Şu ýaly men öňüm aýdýardym, Türkmenistanyň içinde konstitusiýany ýöretmek üçin diňe bir organ bardyr, olum halk. Ne prezident, ne hukuk koruyan gurumlar hiç kim ýöretip bilmeýär. Şonuň üçin men size her wagt aýdýan, istenlik ýerde kanunumuz bolsa, jedeleýilmeň, maşynyňyzy alýam, alsyn, surat alın, znaçogynyň nomerini, adyny, familiýasyny, maşynyny, ýani maşynyň nomerini, wagtyny belläň, şaýatçyny alın, ýanynda şaýatçy bolsa geçip barýan soraň telefon zatlaryny alın da gün arda ýazyn prokuratura. Şuraya bir kanun ýagdaýy saklady, bir kanun ýagdaýda maşyny talap etdi, bir kanun ýagdaýda da şu maňa jenaýat aldy diýip aýdyp bilersiniz. Ine şonu siz aýdan badyňyzda şonu ýazan badyňyzda hökman prokuratura derňi işine başlaýar. Prokuraturada ýani prosedura şeýle arda berilmi, seredilmeli boldy. 1000 arda gelse 1000, 100 000 gelse 100 000 seredilmeli. Adam yetmese adam ýani iş garal ýalar. Şu ýaly. Şoň üçin etrap prokuratura jogap bermedim, 20 gün geçdimi? Güni ýani şäher prokuraturasına.
Şäher prokuraturasy jogap berenokmy? Egerde şäherde ýaşasam. Onu vilayet prokuraturasy. Vilayet prokuraturasy jogap berenokmy? General prokuratura we şo wagtda prezident ýa. Aydın kanunyny bozulýan. Ine şu ýaly mesele bolup geçýär Türkmenistanyň içinde. Men bir aýtjak bolýan bir gepleşige başlamaka men sizi konstitusiýadaky bizim şertlerimiz, maddalar niden gelip çıkıyor? Haýsy şertnamalardan, bütün dünya konvensiyalardan ve Türkmenistanyň bolçakan şertnamalardan çıkýan yerlerini düşündirecek bolýan, onsoň şol bizim konstitusiýadaky maddalar näçip şeýle bolmaly diýip men size düşündürün. Şoň üçin maňa kyn görmeseňiz, Musa bilen Nurçan bir 10 minut wagt berseňiz, biz men informasiýa, zerur informasiýa berip biljek informasiýa. Musa, hoş geldiňiz bizim kanalymyza. Assalamu alaykum Murad aga, assalamu alaykum vatandaşlar. Hoş bulduk. Siz kyn görmän berilýän soraglary ýazyp durun. Men häzir gysgaça bir 10 minut galman informasiýany berýin, ondan biz gepleşe soragy jogaplara başlar. Bolýarmy? Bolýar. Hormatly vatandaşlar, gelin biz şol men size azıcık ýygynan informasiýamy serdireyim. Ine mysal üçin siz bilýäňiz, adam hukuklaryny goraýan bütün dünya jarnamasy ýazyldy. Şo jarnama ýazylanda bir 7 uluý döwlet gol çekdi. Bir azıcık wagt geçmäke şo jarnamaň birinji şertnama adam hukukyny goraýan şertnamalary giňeldelip täzeden şol jarnamaň esasynda şoň köp düzgünlerini alıp köp ýyllyk tejribeň esasynda adat kanun statusyna şo jarnama iyi boldy. Ve täze jarnamadan alınan maddalaryň ulanyp täzeden şonuň esasynda jarnamaň esasynda täzeden 2 sany hökmany suratda bütün döwletler bilen hökmany suratda kabul edilýän 2 sany şertnama kabul edildi. Birinji şertnama raýat we siýasy hukuklar barada halkara şertnama. İkinji şertnama ykdysady durmuş we medeni hukuklar baradaky halkara şertnama. Diýmek, bütün dünya adam hukukyny goraýan jarnama şol iki sany şertnama çykan soň konsultatywna boldy. Hökmany suratda birinji jarnamany hemme döwletler kabul edip ikrar etmeli diýilen zat aýryldy. Konsultatywna boldy, konsultasiýa hökmünde ýöne şondan çykan adam hukuklarynyň gymmatlyklary, adam haklarynyň gymmatlyklary täze dokumenta goýulyp, o dokumentin ady raýat we siýasy hukuklar baradaky halkara şertnama birinji, ikinji ykdysady durmuş we medeni hukuklar baradaky halkara şertnama goýuldy. Ine şol iki dokument 162 döwlet gol çekdi. 162 döwlet gol çekdi, soň bir näçe wagtdan soň, köp wagtdan näl, ýene de 7 döwlet goşuldy. Şol iki sany güýç şertnama. Şol şertnamaň esasynda şol şertnamalara goşulan döwletleriň konstitusiýasy gurulýar. Diýmek, şu şertnamaň maddalaryny göz tutup we şo ýerde goşmaçylary göz tutup hemme dünýäniň konstitusiýalary şunu gol çeken şertnamalar gol çeken döwletleriň konstitusiýalary şuna gara serdilýär we taýýarlanýar ve kabul edilýär. Gelin şo zatlary zertip geçelim. Adam hukuklaryny goraýan jarnamaň düzgünlüğünün köp ýyllyk tejribenin esasynda adat kanun statusyna iyi boldy. Käbir döwletlerde jarnama bölükliň ikrar edildi. Şu jarnama, birinji jarnama käbir döwletlerde ýörýär, käbir döwletlerde ýörenok diňe konsultasiýa hökmünde. Inni şondan ibaret bolan 2 sany täze şertnama hemme esas döwletleriň gol çeken şertnamasy raýat we siýasy hukuklar barada halkara şertnama Birleşen Milletlerin Gurulmasynyň ähli umumy jarnamasyna esaslanýan şertnamasydyr diýip ikrar edildi.
1966 ýylda 16 dekabrynda kabul edilen ähli umumy şertnama 1976 ýylyň 23 martynda güýje girdi. Birleşik şertnama hökmünde bolup 2017 ýylyň awgust aýyndan başlap 172 döwlet üçin hökmanydyr. Şoň içinde Türkmenistan'ım var. Gatnaşan döwletlerden başga da 7 tane ýurt şertnama gol çekdi. Şertnama hemme tarapları adamların raýatlyk we siyasi hukuklaryna, şol sanyna ýaşamak hukuguna, din azatlygyna, söz azatlygyna, ýygnanyşmak azatlygyna, ses vermek hakyna, kadyet işine, adalatly kadyet işine we şunu meňzeş adam gymmatlyklaryna hormat koymağa borçlu edýär. Unutmayın. Şu zatlar bizim konstitusiýamyzda bolmaly. 1992 ýylyň konstitusiýasyna şu zatlar bady. Ondan soň 9 gerek üýtgedilip şu maddalaryň ýitip başlady. Muny derňän ýok. Bizim halkymyz derňemeli, bizim halkymyz talap etmeli. Ýöne biz bu zatlardan habarymyz ýok. Men şoň üçin size düşündirýän. Şoň üçin size düşündirýän şuňky konstitusiýaň esasyna biz ne ýaşap bilýäs azat, ne azat hereket et bilýäs, ne azat sözümiz var, ne din azatlygymiz var. Biz öz Türkmenistanymyza girmem bilen bu. Men göňe diýen. İçinden çykmam bilen bu. Biz pasportlara çarşyp bilen bu. Şoň üçin biz Türkmenistanyň prezident saýlawlaryny geçirdik. Dogry. Ol wagtlaryň saýlawlar içine baran soň biz umumy bütün dünýäni çağırıp açyk saýlawlar geçirer. Kim ustaş bolsun? Ýöne häzirlikçe biz prezident saýlawlary geçirenden ikinji ýardymyz bizim konstitusiýany üýtgetmek. Men öňe aýdym. Diktaturany Türkmenistanyň paraxor tohumy ýykmak üçin milyon uğurlar var. Biz esasy 3 uğur saýladyk. Birinji polivaya missiya diýär, ýani yerlerde iş. Ol näme? Yerlerde adamlar kanunları düşündürmek, yerlerde adamlara öz aşkaýatlaryny düşündürüp biz prosvetительski ýani düşündürüş işleri geçirmeli. Ondan soň ýuwaş-ýuwaş prosesler başlamaly. Yerlerdeki iş biz konstitusiýany üýtgedip, bizim ýaşap biljek şol iki sany şertnama, raýat we siyasi hukuklaryny goraýan şertnamaň esasyna ikinji hem bolsa biz ykdysady, sosial şertnamaň esasyna täze konstitusiýany gurup, ondan soň indiki erdimizde biz şu konstitusiýany kabul etmeli. Referendum geçer. Şu konstitusiýada referendum arkaly indi konstitusiýany üýtgetjek bolsalar, diňe referendum halkyň ýagny hemmesiniň gatnaşmagyna beýle haklarda ýaly şoýal bolmaly. Ine konstitusiýany üýtgetjek bol Fransada. Ya da konstitusiýa Gazakstanda üýtgedilýär. Ine referendum geçirilýär. Bütün halk bilen ýani alınýar. Bizde bolsa näme edilýär? Bir kiçik topara ýani konstitusiýany üýtgedip rol berildi. Kiçik toparam iň diktator we paly adamlar ýani meclise saýlanýar. Şolaryň näme diýsem ýani öz itini deputat etjek bolsa, öz itine Türkmenistanyň prezidenti etjek bolsa, elin galdyryp taýlap durur. Onun ne konstitusiýa bolýar, ne hökümet ýani guruş şahlary bar bizde. Ne bizde hökümet adamlary bar. Bizde hökümet adamlary ýok. Şoň üçin şu özleşikleri biz başlamaly. Indi konstitusiýa gerek galanna biz onu taýýar edip, konstitusiýon komissiýa düredip, konstitusiýon komissiýanyň içinde juristler, ýani konstitusiýany gowlaýanlar adamlar taýýarlap, halkymyza şonu maslahat hökmünde berer. Halkymyz görüp, onu 1-2 aý ýani ekranda düşündürüp, halkymyz saýlar. Şunu goşmaly, muny goşmaly, prezident respublikasy bolmaly, bize parlament respublikasy bolmaly. Ine hemme goşmaçylary, hemme üýtgemeleri halk maslahat hökmünde berer. Ona biz içine salar. Ahir goşmaçylar, maslahatlar, täze üýtgemeler bolmasa, biz şonu sese goýup referendum edilip prezident saýlawlary geçirirse sese goýup alar. Şonu allymyz biz Berdimuhammedowyň düýüne palta urduğumuz bolýar. Palta saldığımız bolýar. Ondan soň Berdimuhammedowyň öz weripe
borçları, vezife hakları çeklendirilýär. Inni kädim biz Türkmenistanyň prezidentine impeachment edir. Ya biz konstitusiýa onu goşar, hökümet suratda. Şonuň üçin vatandaşlar men size her wagtdan diýen, bizim etmeli işimiz köp, saýlawlar inni başlandy. Biz köp zatlary etmeli bolarys. Gelin men çıkışymy dowam edeýin. Sizin ruhsatyňyz bilen. Bu şertnama 1970-nji ýylyň 18 sentýabrda SSR'nin ýokary Sowet prezidiumynyň karary bilen tasdiklandy. Ýagny şu şertnama hemme taraplara adamlaryň raýatlyk we siýasy hukuklaryny, şol sanda ýaşamak hukugyny, din azatlygyny, söz azatlygyny, ýynaşmak azatlyklaryny, ses bermek hakyny, qaryat işine, adalatly qaryat işine we şuňa meňzeş adam gymmatlyklaryna hormat goýulýan zatlary şu döwletlere borç hökmüne goýulýar. Şu şertnamanyň SSR döwrüne ýokary prezidium kabul edýär. Inni şol şertnamanyň ýerine ýetirişini gödäkçilik bütün dünýä milletler guramasynyň adam hukuklaryny komiteti tarapyndan gatnaşyjy ýurtlaryň hasabatlaryny garamak, şertnama tesirleri neşir etmek we bu şertnama gatnaşan ýurtlaryň şertnamanyň bozulmagyna bardak şikayetler garamak arkaly amal aşyrýar. Diýmek, şol ikisany şertnama, jarnamadan gelip çykan şertnama Türkmenistan tarapyndan tasdiklandy we beýleki 179 döwlet tarapyndan tasdiklandy. Inni şol adam hukuklary bozulýarmy ýa şu şertnamaň ýa-ni maddalar Türkmenistanda bozulýarmy, bozulmaýarmy diýip ýönetim komiteti döredildi. Ol komitede 18 adam girýär we olar hemme döwletlerden her ýyl hasabadan ýalar we barýarlar. Ine şol atlar Türkmenistana bağlanıp her ýyl Türkmenistana ýa-ni bir topar soralar berilýär. Türkmenistanam ýok diýeni howo diýip allap wagt çekip gidýär. Mysal üçin ýadyňyzda bolsa Oğuz Sapar Muradowa öldürildi türmede. Men ýalňyşmasam 2007'de. 14 sentýabrda. Ine şol boýunça ýörüýte OON ýa-ni Birleşen Milletler Guramasy karar çykardy. Türkmenistan şonu boýun almaly. Suwd edildi. Türkmenistanyň boyun almasynyň wagty berildi. Türkmenistan etmedi şonu. Wagt çekýär, Raşid Melidow Türkiýaly oýunýa, wagt çekip. Bular bütün dünýäni allap ýörür. Men şoň üçin ýani bular siýasy maşenikler. Inni dowam edeli. İlkinji goşmaşa tesirnama, raýat we siýasy hukuklar barada halkary şertnamasynyň başlanmajy. Söz başda gatnaşy döwletler BMG'niň bütün dünýä milletler guramasynyň düzgünlamasyna we adam hukuklarynyň ähli jarnamasyna ýylan edilen ýöreglere dayanmak bilen ähli adamlaryň mertebesini we din hukukly aýrylmaz hukuklaryny dünýäde erkinligiň, adalatlyň we paragatçylygyň esas hökmüne ikrar edýärler. Erkin adam ideýalarynyň dine, ykysady, jemgyýetçilik, medeni, raýat we siýasy hukuklarynyň erkin peýdalanmak şertlerine durmuşa geçirilip biljekdigini ikrar etmek bilen döwletleriň adam hukuklaryna we azatlyklaryna hormat goýulmagyny we berja edilmegini öňe sürmäge borçludygyny göz öňünde tutup şol şertnamanyň teksti bilen ılanlaşýandyklaryny boyun alýarlar. Ine Türkmenistan boyun aldy şunu. Ünferin, azatlyk ýok bizde. Türkmenistanyň içine ýetip bolmak gerek. Azatlyk ýok. Sözläp bolmak, söz azatlygy ýok. Türkmenistanyň daşyny gurýan adamlaryň söz azatlygyny bolup, içindäki garnaşlaryna batyş edip, jenayly iş edip ýörler. Ine men şonuň üçin aýdýan. Biz kanun tarafa geçmeli. Biz gara tarapda. Diktatorym, hukuk goýan guramalarym bizim halkymyzdan. Biz inni halk bolup ak tarafa geçmeli, kanun tarafa. Olar geçmese, biz olar kanunu çağırırız. Kanunu çağırıp bilmesek, biz oları suud ederiz. Bir-birden tutup, yara almalan bolsa, yara alıp ýöne suud ederiz. Biz Türkmenistanyň konstitusiýasyny şolurdan gorarys. Eger şolur bozýan bolsa. Inni dowam edelim. Türkmenistan 1997-nji ýylda raýat we siýasat hukuklary barada halkara şertnamany tasdiklady.
ve degişlilikte 1997-nji ýyl ve 2020-nji ýyllarda bu şertnama iki sany goşmaşa tesvirnama goşuldy. Diýmek, Sovet Soýuzyna Türkmenistan baka 73-nji ýylda çekildi. Sovet Soýuzynyň ýokary prezidiumynyň tarapyndan. Ondan 97-nji ýylda biz öz başlyk bir tarap döwlet bolanma 97-nji ýylda ine Türkmenistan şonu ýene de tasdiklady. 2000-nji ýyldaky goşmaçalara da tasdiklady. Onam tasdiklady Türkmenistan. 1997-nji ýylda ykdysady durmuş we medeni hukuklar bardak halkara şertnamany 1994-nji ýylda jyntaýdan kemsitmenin ähli görnüşlerini ýok etmek bardak halkara konwensiýany 1997-nji ýylda aýal gyýlara garşy diskriminasiýanyň ähli görnüşlerini ýok etmek bardak konwensiýany, gynamalara garşy konwensiýany tasdiklady. Ine derdim. Şu zatları tasdiklap, onam konstitusiýany salyp, Türkmenistanyň öňüne prezident diýen maşennik Serdar Berdimuhammedow bizim aýal gyýlarymyzyň ýanky haklaryny bozýar. Maşina minmeli, prawa bermeli, maşin sürmeli, 8-den soň çykmaly, aýal maşgala ýeköz ýörmeli we beýlik. Ol näme diýdi? Egerde bir adam ogurluk etse, bütün Türkmenistan türmäge salmaly. Egerde 2 sany, 5 sany, 100 sany gyz bagşlan bolýan, küntçülük etse, onda bar Türkmenistanlyk aýaly küntümüşdi. Ol bir akmakçylyk, ol bir samsyklyk, ol bir idiotçylyk. Ine men şoň üçin bular idiot diýen. 1999-njy ýylda beýliki rehimsiz, adamkärçiliksiz we mertebäni kemsitýän çemeleşme ýa-da jeza 1993-njy ýylda çağanyň hukuklaryny bardak konwensiýa we 2005-nji ýylda bu konwensiýa iki sany goşmaşa tesvirnamada golçek tasdiklady. Ýöne şol wagtda Türkmenistan aýal gyýlara garşy diskriminasiýanyň ähli görnüşlerini ýok etmek bardak konwensiýa, gynamalara garşy konwensiýa we jyntaýdan kemsitmelerin ähli görnüşlerini ýok etmek bardaky halkara konwensiýalarda aýry argatnaşyga garamak ukybyny ikrar etmedi ýa-da ona goşulmady. O diýmek näme? Egerde bir sany aýal maşgala o ýa-da BMW ýatsa, o ona ýatsa, ine şoňa seredilmeli diýip gol çekýär. Ýa-da goşulmak şoňa seredilmeli. Ýöne haçanlar Türkmenistanyň içinde umum aýal gyýlar, mesela müňlerçe ýatsa, onda elbetde serediler. O bir kısan ýadan adamyň ýanky ardasy bilen şu zatlary seredilmeli ýaly etdiler şonu. Şoň üçin bir kısan adam ýazanma bular atak edýär. Şoň üçin men size diýem, müňlerçe bolup ýazmaly ardalary. Onda bularyň işi görülýär. Sultany bolýar şoň. Raýat we siýasy hukuklar bardak halkara şertnama 1966-njy ýylda Baş Assambleýa tarapyndan kabul edildi we 76-njy ýylda güýje girdi. Onun gatnaşyçylar 167 döwletler. Onda mahsus mertebäni we adamzat maşgalasynyň ähli agzalarynyň deň we aýrylmaz hukuklaryny ikrar etmek dünýäde erkinligiň, adalatyň we parahatçylygyň esasy düzgünü bolup durýar diýip aýdylýar. Resminama her kimiň arkaýyn ýaşamak, azat pikir etmek, söz azatlygyny we din azatlygyny ikrar edýär. Şertnamada hiç kimin gynamalara ýa-da rehimsiz adamkärçiliksiz ýa-da mertebäni kemsitýän jezalara sezebar edilmejekdigini nykdalynýar. Hiç kim gulçulukda saklanmaz ve hiç kim mecburi ýagdaýda gulçuluga girilmez ýa-da gulçulugyň işine mecbur edilmez diýilýär. Ülkeň Türkmenistanda şuruň hemme zat bolýar. Şoň üçin bize täze konstitusiýa. Bular 92-nji ýylyň konstitusiýasyny 9 edip üýtgedip diktator konstitusiýasyny ýasadylar. Şo konstitusiýanyň esasyna bize haklarymyzdan gorap bilemdik. Biz öz azatlygymyzdan gorap bilemdik. Biz azat hereketlerimizden gorap bilemdik. Biz hiç nada bilemdik. Dine diktatorlar bizi gıynamak üçin şol maddalary üýtgedip öýlerine amat bolan etdiler. Şoň üçin bizim birinji işimiz
Türkmenistan'ın ötüşünde birinci adımlarda konstitusiyanı çalışmak. Türkmenistan'ın devlet kuruluşunun esası düyüğü konstitusiya. Şu konstitusiyada biz halkı, Türkmen halkı, onun haklarını güçlendirmeli. Prezidentin haklarını perheltmeli. Şu yerde biz halk genişi ya da bir meclis diye sonra tapal yok. Şunu güçlendirmeli. Bolmasa hem hukuklar hem haklar bir adım yerine prezidentte olur. Yani şunun için hormatly vatandaşlar katı wajyp mesele biz şu gepleşiklerimize başlar. Biz size 92-nji ýylyň konstitusiýasyny düşündirer. Biz size şu konstitusiýany düşündirer. Arasynyň tapawutlaryny düşündirer. Biz size bilimleri verir. On soň juridik komissiýasy ýa-ni konstitusiýon komissiýasy işlemine biz size taýýar material berer. Proýekt hökmünde sizin maslahatlaryňyzy dinläp 2-3 aýyň 4 aýyň dowamında biz konstitusiýany referendum üstülen ýa-ni prezident saýlawları geçirdiler. Şo ýaly edip biz alarsa bütün dünya jahiller. Ine şonu diktatorlaryň gara güni gelip başlaýar. Şo günden başlar. Biz olar bilen näme etdiler. Biz hakly bolýar. Ine şonuň üçin hormatly vatandaşlar, men sizi hemmeňizi öz grajdan jogapkärçiligiňe çağırýar. Raýat jogapkärçiligiňe çağırýar. Şu güne çelip biz şonu etmedik. Şu güne çelip biz öz jogapkärçiligimizi, grajdan pozisiýamyzy, grajdan jogapkärçiligimizi, grajdan aktivnosymyzy görkezmedik. Wagty geldi. Güýçli döwlet kurjak bolýarmy? Ýewropa ýaly, Amerika ýaly. Onu feýledim şolara. Öz grajdan aktivnosy bilen kanunçylar, kanun bir ýerde bir bolaýsa da arda ýalyp görýär, ýa-ni işini görýär. Bizim şey etmeli. Onu kanunlar hem ýerde işler. Ine BMG'nin meydançasında raýat we siyasi hukuklar barada halkara şertnamanyň düzümlerini laýykda ýürütülýän geňiş döredildi. Ol geňişde 18 ýürütülýän ekspert, ýa-ni hünärmendler bar. Geňiş döwletleriň döwürleýin hasabatlaryny gözden geçirýär. Ine men size bizim konstitusiýamyzyň 29-njy maddasyny okap berýän. Häzir konstitusiýanyň Türkmenistan'la erkeklerin ve ayarlarının din hukuklary ve azatlıkları şeýleken durmuşa geçirilmeli için din mümkinçilikler bar. Cins esasında dinliğin bozulmağı kanun tarafından keskitlenen jogapkärçiligi sebäp bolýar. Ine Serdar Berdimuhammedow dil görkezme çıkardı ya kagıly görkezme çıkardı tapagy yok. Şu görkezmeni çıkardı ayal gyýylaryň ýa-ni haklaryny, hukuklaryny kimsetdi. Şu 29-njy madda boýunça ol konstitusiýany güdük boldy. Serdar Berdimuhammedow bir türme basmaly jenaýaty çykardy. Ne şoň üçin men Genel prokuratura ýüzlenýän, Adalet ministrligi ýüzlenýän, ýokary suwda ýüzlenýän, Howpsuzlyk ministrligi ýüzlenýän, polis ministrligi ýüzlenýän ministrlar siz jogapkärçilik diýersiniz. Sebäbi bizim aýdýan zatlarymyz YouTube'da ve dokumentarna galýar ýeti çalışma bolanlar içinde. Biz şu zatlary galdyryp siz jenaýada çeker. Siz gaty ıssagly. Serdar Berdimuhammedow tutsak etmeli. Siz gaty ıssagly. Gurbanguly Berdimuhammedow tutsak etmeli. Olar samozvanic. İkincisi hem ogry, siyasi ogry. Prezidentam däl, muny hiç kim saýlanok, muny hiç kim islenok. Bu hökümet adamy däl. Şol iki ata ogul Türkmenistan döwletini basyp alyp hökümeti ogurla, onam bandit topar bilen dolandyryp Türkmenistan döwletini ogurlajak bolýar. Şoň kelläňiz işlenokmy? Ya sizem şolaryň spodwijniklarmy? Ya şo bandan agzalarmy? Ine her konstitusiýany ütköder, biz yerine ýetejek hökümet saýlar, prezident impeachment aýrar we beýlik döwletleri haýy eder, bizi kömek etmeli. Şu bizim halk bolup alan kararlarymyzy durmuşa geçirmeli. Şunun bilen men gysgaça informasiýany berip guturdum. Inni biz öz gepleşigimize dowam edeli. Bagşlan Nurcan bagşlan men wagt alym açyk. Men şu gepleşigimde size bir sorum var. Ýalnıja men düşündürdüm. Bütün dünya cemiyeti, bütün dünya adamları şu planetada jarnamany düzülür. Adam hukugyny goraýan jarnama. O jarnamany gurunny
şol ýani Birleşen Milletler Guramasy 6-7 döwlet kol çekdi. Onu ýani durmuşa geçirip başlananlarına bir topar soralar çykdy. Şol soraları göýüňe tutup, indi bütün dünya cemiyeti täze şol jarnamanyň içinden esasy maddeleri alıp raýat we syýasy hukuklar goýan şertnama döwletdi. Açyk soňra ikinji şertnama döwletdi, ykdysady we sosial tarapdan hukuklar goýan şertnama halkara. Ne şu iki şertnama bütün döwletlerin konstitusiýasyna 90% bölük boldy. Sizin pikirinizçe Türkmenistanda şu iki sany Türkmenistanyň gol çeken şertnamasy, Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýazylan gol çekilen halkara şertnamalar Türkmenistanyň konstitusiýasynyň ýokary hasaplanýar diýip ýazylan. Ine şular şertnamalar Türkmenistanda ýören elbetde konstitusiýaň döredilişi we ýani üýtgüdilen konstitusiýa näme dogry? Şu konstitusiýany çalışmak sizin üçin dogry pikirmi? Halkymyz bilen aralyp maslahatlaşyp ýürütülişini komissiýa döredip şu konstitusiýany täzeden ýani hakyky adalatly edip şu konstitusiýany dem hukukly edip we şol iki sany Türkmenistanyň gol çeken şertnamalary laýykda düzüp täzeden biz şonu kabul etsek, ne şunu näme diýýär? Näme pikiriň bar? Elbette yani bu alınan şertnamalar güýçi bardy, edilýärdi. Ýöne şu täze Türkmenistana täze konstitusiýa girizmeli diye yani şey yapýar. Pikir edýän. Halkymyz da onu pikir edýändir. Sebebi köp bu konstitusiýany nähili isteseler öz behbidi üçin ýazyldy. Öz behbitleri üçin oyun oynanyldy. Adamlaryň zatlaryny bir kenara atdylar. Onun için o şert yani hükmani suratda konstitusiýany ütletmeli. Tamam. Dogry. Şu 9 gede konstitusiýa çalışanyny bir gede halkyň tarapyndan tasdiklanmady. Bir gede birinji ýa ikinji ýa 5-nji ýa 9-njy çalışmada halk bolup referenduma goýulyp, ýagny bütün halk bolup ses berip kabul edilmeli. Dine mecliste oturan vepaly ýaşullar, şu diktator vepaly adamlar ses berip onun ýani prezident näme diýse öňünden gürleşilip ses bolup avtomatik ýagdaýda kabul edilýär. Diýmek halkyň islegleri, halkyň arzulary ol konstitusiýada ýok. Pesellik. Diýmek biz halk bolup birinji öz arzularymyzy, haklarymyzy biz öz isleglerimizi güýçlendirmeli konstitusiýada. Bolmasa ýetir ananyň siz bolun prezident, men bolayyn, Musa bolsun, beýleki bolsun, eýleki bolsun, ýene diktatorlar bar. Şo bolmaz ýaly. Biz konstitusiýany diň aglamaly etmeli. Biz konstitusiýany halkara gurumlaryň, ýani Türkmenistanyň gol çekip alan borçlaryny ýerine ýetirmeli. Türkmenistan hiç ýerde borçlaryny ýerine ýetirmek. Gorkup Allah bular diňe Türkmenistanyň içinde däl, daşary ýurtda hiç ýerde awra ýok. Absolutno awra ýok. Haçanla bir kiçik bloger Maksat Türkmeniýa ýene bir o şartlyk ýaly emhemeşlik gurulýanyna biz maskara edýät diýenmizde ine men sizi düşündirýän. Men halkara gurumlaryna gatnap ýörüm, janlaşyp ýörüm, hatlar ýazyp ýörüm, pikirleşip ekspertlerine güleşip ýörüm. Hiç ýerde Türkmenistanyň awra ýok. Gaty güýçli diktator döwlet diýip hasaplanýar. Türkmenistanyň dolandyrýan adamlar banditler diýip hasaplanýar. Ünsürüm. Ine bolly resmi taýdan täze prezident. Kim muny gutlady? Kim geldi munyň ýanyna? Pakistanyň prezidenti alap getirdiler. Täjikistanyň prezidenti geldi, atasy ogluny prezidentligi ýani padarka berdi, şunu öwrenip baryp kakasyna aýdyp olam şol ýani eder ýani. Başga gelen ýok. Hangi Ýewropa döwletiniň biri geldimi? Ýok. Şo diktator döwlet Orsiýet, şo diktator döwlet Gazakistan, başga adam geleni bar. Özbegistan olam diktator. Hani bütün dünya cemiyetinin
Yani ösen adam, ösen döwletlerin vekilleri. Hani demokratik adam gymmatlyklaryny hormatlap, üsyan döwletlerin vekilleri. Hani Türkmenistanyň halkary gurmaly? Onun içine oturup gen görýär. Şuraya bir kanşura gidip durka Türkmen halkı näçe dymmaty diýip gen görýär. Olar gowy düşünýär. OBS işlep başladı. Şu karar çıkardı OBS. Türkmenistan'la ayak ýylar maşalarynyň hakları doğru bolýar diýip karar çıkardı. Eýýem biz oýanyp başladyk, olar oýanyp başlady. Olar oýansa, halkam hiç nad etmese, diktator bilen Raşid Meredov näme diýär? Siz kelläňizden fantaziýa ol. Bizim halkymyz aýdym ellerimizi owşap, ýa-ni videolar çekip, giýje uny ýatman diňe meçhitlerde haramdaga ertiden akşama çyly ayetler okap, on kitabyny ýatlap oturýar. Biz olary näme saklap? Ýa-ni bütün dünýäni alýar. Bütün dünýä dogry düşünýär Allah'ın ýanyndan. Ýöne halkdan derek ýok. Olar öýler hereket etbilmeýär. Halk galanda halkyň arkasyna der oturýar. Derdim Ukrainada. Halk galdymy Putin çözdü. Günü halkyň arkasyna durdurar. Bütün dünýä jemgyýeti. Yani şu ýaly. Biz imsin otursak, gelip çöp berjek ýok. Gurbanyň başajak dagy ýok. Musanyň başajak dagy ýok. Nuçanyň başajak dagy ýok. Diňe bileşip biz başarmadyk. Musa, size bir soru. Siz näme pikir edýäňiz? Ne şu çalışmalar, üýtgeşmeler bize gerekmi? Doğru. Ya biz şol köýne diktator konstitusiýasyny ýöre bermeli. Bir täze Türkmenistan gurmak üçin näme birinji aýdymlar etmeli? Ya biz haçanla, ýa-ni ýurda bar, haçanla ýeňer, haçanla garşy otursak, wagt gidip durar. Bir topar öýleşmeleri biz eýen başlar bilýär. Näme başlamaly? Kim elimizden taklap dur? Taklap durýar. Näme pikir edýäň? Hökman suratda özgörüşmeler gerek. Ýöne politiski özgörüşmeden öň sistemaň ütketmezden öň jemgyýetimizi ütketmeli, sosial ütkeşmeler gerek. Şoň üçin halkymyza şol konstitusiýalaryň maddalaryny, konstitusiýanyň näme kanunlaryň ýerden gelip çykanyny düşündirmeli. Diktatura näme üçin emele geldi 90-njy ýyllarda? Bolmasa 92-nji ýylda halka bähbitli konstitusiýa bardy. Bu konstitusiýalyk maddalar, kanunlar her bir raýatyň bähbitini goramak üçin bir instrument. Halk şol wagtda ýa şol kanunlary, instrumentleri bardygyny bilen okdy ýa-da ulanyp bilen okdy. Şoň üçin biz şol instrumentleri düşündirmeli. Näde ulanmaly, nähili edip özüni goramaly. Egerde şol zatlar düşündirmesek, konstitusiýanyň täze maddalaryny girizden bilen halk düşünmese, nähili peýdasy bardygyny, nähili ulanyp boljagyny düşünmese, onuň täze konstitusiýanyň girizden bilen hiçbir ütkeşme bermez diýip pikir edýän. Şoň üçin bize juristler gerek, sosiologlar gerek, politologlar gerek şu siyasi meýdançada. Gynasakda şoň ýaly adamlar bizde ýeten ok şu siyasi meýdançada her haýsymyzda bir mozaika derejede bir bilimler bar da, politologiya hakynda, juridik tarapdan ýa sosiologiýadan biz özara pikir alışyp adamlar düşündirsek, halkyň jemgyýetiň aň düşünjesi öser. Ondan şol kanunlary instrument hökmünde ulanylan bilerler. Elbette başta kıyın bolar kanunları yerine getirmekte, öz haklaryny, hukuklaryny talap etmekde kıyın bolar. Ýöne adişimiz ýaly birleşip kollektivleýin arza berilende, arz şikayet edilende tapkyrlaýyn. Prokuratura, Adalet Ministrliğine. Olar jogap bermese OBS, OON var. Olara baş edilende hökman suratda näme täsir we jogap beriler diýip pikir edýän. Hökman suratda biz konstitusiýany 92-nji ýyldaky bir standart hökmünde almaly we olarda da bir kemçilikler bardy. Ütkeşmeler girizmeli diýip pikir edýän. Dogry. Gattor diýär. Ýöne bir tarapdan ünförüm. Biz häzir konstitusiýa gepleşiklerini başlaýar. Biz häzir konstitusiýany eýýän näçelik düşünürdik? Ýadymyzda bolsa,
Diňe men türkmençesini aýtdym, orççasını aýtdym. Biz köp düşündürük halkymyza. Indi biz 92-nji ýylyň konstitusiýasyny düşündürürük we häzirki bilen 92-nji ýylyň konstitusiýasynyň arasynda näme ütköşükler boldy? Bizim hakyky adalatly parahatly konstitusiýamyz niräge çykdy? Şonu biz görkezip, halkymyz bilen pikirlenip, maslahatlaşyp, olaryň bilimlerini galdyryp, onsoň biz täze konstitusiýanyň, ýani maslahatlaryny, täze konstitusiýanyň näme bolmalygyny ýuristler bilen işläp, ýene de halkymyza düşündürip, ýene de halkymyz bilen kabul etmeli. Ne şu iş geçirilenle bizim halkymyzyň aň düşünjesi ösýär. Dogry düşün. Ol özü konstitusiýany düzüp başlaýar. Diýmek, ýertir kune şu konstitusiýa kabul edilse, ýatdan öler şoň maddalaryny. Diýmek, oň öz konstitusiýasyny, şu konstitusiýa üçin eline ýara alyp gorar şonu. Amerikada konstitusiýa kabul edilenle, şonu goramak üçin bir topar adam eline ýara alyp da kansa gitdi. Öz janlaryny berdiler. Häzirem şu konstitusiýa işläp otyr. 250 ýyldan gorak. Şola ýaly bizim täze döwlet boljak bolsak, fundamentdan başlamaly. Konstitusiýany etmeli. Şu konstitusiýany, mysal üçin Gurbanow bilen Musa oturup ýazyp, ýetirem halka şunu gol çekin ýa şunu ses berin diýmeliler. Ara alyp dogry maslahatlaşmaly. 3 ay yeterlikde bolsa 6 ay, 6 ay yeterlikde bolsa 1 ýyl. Egerde biz oňa çeli ýeňsek, içinde dowam eder şonu. Ýöne biz şonu kabul etmesek, biz öňe gidilmeýär. Sebäbi hemme kanunlaryň başy şo. Hemme bizim hukuklarymyň başy şo. Hemme gitjek ýolumyň başy şo. Toçkasy. Şoň üçin men pikirimçe şu gaty wajyp mesele, şunu biz aral maslahatlaşyp başlap, hem konstitusiýa düşünür, hem wajypdygyny düşünür, hem öz aktivnystymyzy galdyrar. Elbetde kim adam et bilmez onu. Ýöne 10% adamy şurýaly biz ýani bilimler berbilsek, bize ýeterlik bolýar. Täze döwlet gurup başlamaga. Galanan hökümet meşgulüne hökümetin özü eder. Kim hökümet ýolbaşy bolsa, şoň birinji boljak. Menin pikirimçe şu işe başlamaly. Sebäbi ine kimde kim bir ýa bilimler artdyrmaly, hemme zat etmeli, onsoň konstitusiýa etmeli. Ýok, konstitusiýa başlamaly. Konstitusiýa çalyşyp bilmesek, bilimler hem artdyryp bilen. Hemme zat konstitusiýa bagly. Sebäbi konstitusiýany häzir üýtgedip, Berdimuhamedowlar şoňa esaslanyp, öz bandit grupasyny saklap durur. Biz şoň ýa düýüni, fundamentin bozmasak, biz öňe gidiljek. Hatta biz Türkmenistany ýa-ni bunu aýrym bilmez. Şoň üçin şondan başlamaly. İki tarapdan gitmeli. Hem yerlerde işlemeli, hem konstitusiýa we ýa-ni kanun çalışmalar etmeli, hem halkara gurumalaryny işlemeli, hem ýerde sinhrony işläp biz düşündirmeli. Ine şonu biz şolara şans goýman ýeňler. Benim pikirimçe. Mümkin men ýalňyş ýandyr. Şoň üçin hormatly watandaşlar, näme pikiriňiz bolsa, ýazyň, bize siziň pikirleriniz gerek. Innik soraw men Nurjana berjek bolýan. Nurjan. Ine Amerikada bizim watandaşlarymyz bar. Biz häzir gepleşiklerimiz ýuwaş-ýuwaşdan konstitusiýa ugruna gülüş başlar. Ine käbiler diýe Murat Gurbanov, sen kanalynda 4500 adam bar. O adamlar bilen sen näme Türkmenistanda ýa-ni çalyşmalar etjek bolýan? Men özüm analiz edip gördüm şoları. 4500 bizim kanalımızda var. Sebäbi bizim kanalımız iň esasy, ýani rejim boýunça görüşýän, güýçli görüşýän toparyň biri. Hemme MHM güýçler, hemme prokuratura, hemme güýçler bize garşy ýani döküldi. Şoň üçin bizde abone bolmak hukukly. Adamlar başgaça seredýärler. Ýani Telegram üstünden, İmam üstünden ýa-da TikTok'laryň üstünden ýa günden gün dälle başgaça seredýärler. Türkmenistanyň içinäkiler bana düşündürýän ýaly seredýärler. Başga bir prilajeniýa üstünden seredýär. Ine siziň pikirinizçe biz şu işe başlanmada bolýa Türkmenistanyň içinde diýeli gorkýarlar. Ýöne Amerikada azat döwletde, dünýäniň iň azat döwletinde adamlar şu bizim konstitusiýa çalışmalarymyza öwrenip maslahatlaryny berip goşularlarmy ýa ýene de ay bular boşlay, gara gaçyp, ýatyp ömürlük kul bolup işläp giderlermi? Ýa ýene de şu hökümete ynanyp, bandit hökümete gulluk edip, şoň gul bolup
şolary işläp açyk pul gazanyp galanan Türkmenistany iýer şol pasportsa bir zat ise böküp edip olar ziyatka berip ýörerlermi? Ya da şular ahir düşünür. Biz natsiya, yani millet boljak bolsak, biz yürümeli. Bolunny, durgullyk depip yatırdılar. Üstümüze tanf edipdiler banditler. Bizimle galyp, biz güýçli, biz halk, biz ikisany bir deýýursa, jellata, ýüllerine diýip öňe yürümeli. Ya şeýdik giderlerimi ya öňkü ýaly pasolstolary, konsullary ýallaklap, gizlenip, ýüllerini görkezmän, hiç sadyny görkezmän, dünýäde ýok ýaly gelip ýörürler. Näme pikir diýen? Halk ýa-da bu rejimden, bulan konstitusiýalaryndan oýunjak ýaly edip ulanyp, ýani adamlar aldap, onun üçin men pikir edýän adamlar ayağa galarlar. Bizim sizin aýdýan öwüt nesihatlaryňyzda dinlerler. Bir de täze konstitusiýa üçin ýuwaş-ýuwaşdan adamlar atyp başlarlar. Adamlaryň buna ihtiýaçy bar. Isleýär, halk isleýär. Ýuwaş-ýuwaşdan men pikirimçe başlar. İnşallah. Musa sen näme pikir edýän? Sen Amerikada, şu bizim Amerikan watandaşlarymyz, ýani Amerikada ýaşap ýören türkmen watandaşlarymyz bilen men köp buluşýan. Olar näderler? Ay men goşulanok, men doğanma, gyýdymma, kakymma, ejemma, eýle beýle diýip atmaska gözlerlermi ýa-da indi wagty geldi, bizim goşulmaly, bu bizim geljegimiz, bizim durmuşymyz. Biz şunu goşulyp konstitusiýany düzmesek, şu rejim ýyk bilemdok diýip konstitusiýana goşulyp, ýani maslahatlaşyp ýörmek o jenadi işler. Onu edenin bilen seni ýani anyklap bolanok. Risk ýok diýsen bolýar. Şolar goşularlarmy ýa-da ýene-de gizlenip ýolunyň aşagyna getip ýörerlermi? Sizin aýdyşyňyz ol jemgyýetiň atomizaçyasy diýilýär. Her bir insan öz başda öz gününi görjek bolýar, goşulmajak bolýar, öz bäxtini saklajak bolýar. Ýöne soňky 2-3 ýylyň dowamyndaky hadiselere baka bersek, Türkmenistanyň halkynda ul potensialy bar diýip hasaplaýan, ýani Lebapda marda tragediýa bolanda, Aktupan turanda Daşozyň halkyndan, ahaly ilinden adamlar kömek etjek, bir-birisine kömek etjek diýip sadaka berýärdiler, kömek edýärdiler şo wagtda. Adamlaryň bir-birisine arka direk boljagyny görkezýärdiler. Ondan şol ilki protestler, mitingler başlananda da adamlar üýüşüp hereketlerine taýardygyny görkezler, emma bir soňky özara düşünüşmezlikler adamları aljaranly ýagdaýa saldy. Ýöne bizde potensial bar, bir-birimize goldy berip hereketmene potensial bar. Ünsürsek görýän tomoşçylaryň sanyny ýuwaş-ýuwaşdan köpelýär, adamlar gyzyklanýar. Sebebi näme üçin diktatura Ýewropada ýykyldy? 18-nji, 19-njy asyrda şoňa mätäçlik bardy. Ýa halk düşündi, şol ekonomik tarapdan saklap bolmaýandygyny diktatura. Şoňa häzir indi gün dowar Ýewropada geçti, ondan soň ýuwaş-ýuwaşdan Kafkaza tarap süýüşdi. Häziram şol mätäçlik diktaturyň ýykylmagyny mätäçligi häzir Srednja Aziýada bardy. Ýuwaş-ýuwaşdan adamlaryň aň düşünjesi ösýär, mätäçligi bar, erkinligi, özgörüşliklere. Hukman suratda bir adamla goşulýar diýip pikir edýär. Ama şeyler nada. Sağ olun. Men size bir misal getireyim. Gattow diýeniz. Ine biz köp zatdan gorkýar. Köp zatdan biz çekilýär. Ine ünsürüm. Bir taamda 100 adam var. Şu 100 adamın içinde yankı 3% adam var. 3 adam var. Emhemeş. Şu 3 tane emhemeş 100 adama gorkutup saklapdy.
Şol adamlar ýöne galan ýagdaýynda şoň adamyň ardyna bir çykyp sen o ýerinde dogurdur adamlara ada berme bolmasa işin görýär diýse olam ada berip başlasa 3 adam tutsak edip erine de ýa-ni skoç bilen daňyp şoly saklap bolýar. Indi üslerim Türkmenistanyň halky 3 milyon 750 bin. Hemmeler goşsaň polis 14 bin, MHM 9 bin, Hargugurluk 45 bin, 35 bin, beýleki eýlekini goşsaň bir 70 alany. 100 bin diýim. 3 milyon 750 bin halk var. 100 bin olanla 3-4% bolýar. Näçe biz şu tanda ýaly şulara kanun esasyna yara alman dip bilen dop. Dip bolýar. Tebe biz şu bize ursalar öňürüp arkamyzy berýärse, şu Vostoçna bolsa bolanma hiç wagt arkamyny vermediler. Her wagt yüzüne seyretmediler, görüşmedi soňuna çeli. Arka öňürlüň işini aýtdy. Ine bizim halkymyz arkasyny berýär. Ýöne bizim halkymyzda gatyl potensial var. Men köpüsü bilen gürleşýän. Her bir adam addyny bir güç bir şonu jemlerden. Şu jemleme üçin näme etmeli? Nurjandan sonra. Nurjan näme pikir edýär? Bu işler jemlemek üçin. Sesinizi yapıp. Durun men açayım. Basyp görüň Nurjan? Hä? Şol ýa-ni sesi bir gezek bassaňyz açylar. Ses gelen ok. Siz de eşitýärmi? O sesinizi ýa-ni şol mikrofona bassaňyz açylar sesini. Onda siz wara çykyň da ýene giýin bir gezek. Bolýarmy? Bolýar. Nurjan çykyp ýene giýýänçe watandaşlar siz näme pikir edýäňiz? Dogrudan bize 100% adamlar birleşip häzirki wagtda şu diktatory ýeňmek üçin ol mümkinler. Ýöne 3% adam ýeterlik. 10% bizi golýanlar bolsa, 13% galýan bolsa ýeterlik bolýar. Ine şonuň üçin menin pikirimçe bizi agzy bir bolmak üçin biz bir ýerine tragediýa bolsa ýa bir ýerine agyrçylyk bolsa halk bilen öz ýa-ni rehimligimizi görkezmeli, öz şonu golýanyny görkezmeli. Şondan başlaýar ýoş-ýoş. Biz eýerki günne bir ýerine problem bolsa, ay menki dälip gyra çekip türkmenlerden gaçyp görsek hiç adam bolmaz. Şonuň üçin o bize bagly. Menin pikirimçe. Musa siz näme pikir edýäňiz? Näme bizim halkymyzy indi bolýa el tutuşup gawslyk dakyp pionýerler ýa gezmediler, ýa doga okuşmalar. Ýöne arşkaýat ýazanlygynda birleşip bolýar. Konstitusiýa üstüne işlerinde birleşip bolýar. Ýa bir topur kiçik proýektlarda birleşip ýa-ni ylalaşyp gidip bolýar. Bir aramyzda bir ylalaşyk tapyp, aramyzda bir ýa-ni deňarlyk tapyp gidip bolýar. Ine şoň üçin biz näme etmeli? Sizin pikiriňizçe? Indi halky näme üçin näme zatlar agzy birlige getirýär? Şeýle ruhy tarapdan bizim näme üçin atomizatsiýa ýagny adamlar bir-birine ynanmasyzlyk, özüňe bähbilini goramak üçin aýratyn egoistik hereketleri, häsiýetleri eýe boldy. Ne bizde hemeden mahrum etli adamlar birleştirýän zat dinne mahrum etdiler. Yalan din berdiler de. Her bir milletin öz başdak dini bolýar. Tapawdy ýok. Türkmenlerin İslam dini bolsun ya Orslarda Hristiyan, so Hristiyan dini ya İslam dini millet hökmünde birleşdirýär. Ondan bize dindarlar gerek. Halk azy bir etmek üçin. Ondan bize Türkmen halk hökmünde dil
yazıcılar, şahırlar gerek. Gynansak da bizde yektuk şahırlar bar şu siyaset meydançıda. Öne bize köp gerek onları. Dil taraftan vaaz nasihat eden adamlar gerek. Ondan bize juristler gerek. Kanunları bir düşündüren. Kanun jurist yok bizim aramızda. Jurist özne deyip görenlerim bir kanunçular çağırıyorlar. Atmalı, çakmalı, yakmalı deyip öğüt diyorlar. Ol bizi materyal taraftan, kanun taraftan bizi birleştiren juridik kanunlar var. Ondan bize adapte usulümüzü bilen tarihçiler gerek. Olaran var bizde yine yeterlikler. Mesela Akvel Sapara var, Geldi Kariz var bizim adapte usulümüzü bilen. Ondan Ak Muhammed Bayhan deyip yaşlı var. Sozatlar köprek halkımıza düşündürseler hükman suratda bir adamın ruh taraftan birleşse, ondan yuridik taraftan düşündürseler kanunları, materyalistik taraftan adamlar birleşip harekete geçerler deyip fikir ediyen. Ondan öz ara gepleşip geçirmeli. Hükman suratda açık olmalı, halk bilen hasabat vermeli, aramızda ınam durar. Ondan hükman suratda ağzı bir olup harekete geçirir deyip fikir ediyen. Menin pikirimçe, ne men halklara söyleyeyim ne? Söyleyeyim, Ukrayna halkı adı bir değerli. Bir bela başına geldi, hemmeti hükümetim, halkam, içindeki inostransların bir adam yani adı bir oldu. Görüş başına. Yani bizim halkımız üstüne, yani zulüm verenle bizi kaçmak bilelim. O doğru. Men günahkarlamak hiç kime. Yani inni vakti geldi, bizi tutmalı. Sen nerede olay? Japonya'da, India'da, Moskova'da, Omsk'ta, Stockholm'da, Amerika'da, Avrupa'da ya Afrika'da tapav diyor. Oturun yanında görüşüp oluyor. Oturun yanında bir edim Türkmenistan'ın kurulmağına koşup oluyor. Biz edemiz yok. Biz ne edeceğiz? Bir dat deyse ay bunu tanqidlab, la dedip açık yanlış koyuyorsa da ona yankı topul, la dedip vakt itir yani. Yanlışmak var. Ulu yolda yürüyerken hükman yanlış yan. Bulmalı sol. Yanlış yol tap. Bir gidiyen. İdealına gidip bulun o. Yine o küçük yanlışlara üns verip, onu çiğişirip oturundan o bağışlan olun iksan ataul yanlışa anırda durdun. Halkı erip, genotsit, faşistler yani öldürüp gelip otuyorlar. Ne yapmış? Şunu sevden oklu. Ben her vakit Türkmen halkından gen görüyorum şular. Şunun için benim fikrimçe adı birleşmek için biz köp zatların ahlak taydan yankı medinin taydan köp zatları tiyerden öğrenmeli. Menem tiyerden öğrenen köp zatları. Men medeniyetin bar deyip gören adam menem öğrenen. Anladın? Her vakit ösmeli. Medeniyetli ösün adamlar hayvanlardan tapavutlanıyor. Yani şu yankı nimet öyle. Dine iyimek, içmek bolsa onu biz hayvandan tapavutlanıyor diyor. Men Türkmen hayvan diyem o. Yönü bir ahlak taydan şeyle var kaçtık. O ömü çıkan adamların ata ol. Hiç vakt ahlak taydan bir yukarı adamlar değerli. Kizik edarda yolu solon koyup bulun oktu. Şol yani bir heppe medeniyetsiz hiç sada düşünmeyen dine pul oğurlamak adamlar hükümet dercesinde işlep bizim hükümette teyze siyaset yöretip başladılar. Ejen kalkan koyman sögmek, birbirini hormat koymalar, dine sögüp, kırıp, yankı derrov david etmek, derrov bunu işten ayırıp zat kalmak, çalışmak, para almak, korrupsiya, dine şolatları yankı üstürüyorlar. Diymek şolatları üstürüne bir meydançada beylik zatlar kiçeliyor. Yankı moral normalar, ahlak normalar, medeniyet normalar kiçelip yitik gidiyor. Anladın mı? Yanına o burkulu ayal dörek başlıyor. Ya da ol Gülşat neymiş onun yani yazıcı. Kaplan yal tartaşlı. Men adam bilemem. Yallakların koşunları dörek başlıyor. Şoların şol yankı bihep ve medeniyetsiz adamlara öz pis medeniyetini görkezip bütün dünyada bizi maskara ediyor. Şu hatta durdurmalı. Fikir etmeyin.
Ay şular bir zat eder, bilen garaşyp işläp pul gazanalım. Türkmenistan açyňça içine baryp, ýa-ni biz pullarymyzy goýup baýar. Baýamak ha. Türkmenistan barylmak ha. Uturur. Siz bolmasaň bizim etbiljek dadymyz ýok. Şoň üçin her adam, men her adam diýenim kimiň wyjdany bar bolsa, entek ýüreginde enatasynyň terbiyesi galan bolsa, wyjdany galan bolsa, bütün kynçylyklary görüp öz wyjdanyny saklap gelýän adam bolsa öňe çykmaly. Bize 10% adam gerek. Mümkin mi? Ölüp Türkmenistan düzeltmeli diýilýän zat ýok. O bir topar adam öljek bolýar. Ölmeli, doğanlar. Birden kalsak öýler gaçyp gidýär, boldy. Ölüm ýok bizde. Sebäbi 99% adamlar karşı şuňa. 30% golýan ýok şu beýlik döwletlerde ýa. Diýmek çaknyşyk bolmaýar. Bir kalsak hemme bu tarafa geçip gidýär. Şonu düşündürüp ýaladym bolýan. Bizim halkymyz ynyn okşadatdyr. Nurcan näme pikir edýärsiz? Doğrudan şu rejimi golýan adamlar barmy? Ýallaklardan başga ýallaklara bolar, adam hatalarına da salmalar, olar gün basmaly. Halkyň dünýä garaşyny ütgetmeli. Adamlar yurttaşyna da 7 gün ýani gulçylykda işläp bir çörüm tapsam çağılanma iyi vereyim diýip bu politika bilen hem işleri ýok, adam ýok. Ýöne halk özgürlük bolmagy taýin. Hepsi meniň pikirimçe 90% adamlaryň taýin. Biz elektron saýlawlar geçirdik. Pikir etmedik. Bun ýaly 74 götürüm ses alars diýip. Demek halk isleýär bir özgörüşlügi. Olan boljak. Bunu ýuwaş-ýuwaşdan etmeli. Bu ýalakalarym öz-özünden gider. Bizim ayağa kalkmamız şart. Hökmany suratda ayağa galyp ýuwaş-ýuwaşdan bolsa da ädimler ätmeli. Ol ýalakalary zada hiç ünsem bermeler, olary dinlemelem däl, olar adamlaryň aňyny, düşünjesini ters tarafa öwürýärler. Men pikirimçe halk taýin. Doğru. Musa sen näme pikir edýän? Yani doğru belli geçtiniz ahlak taraftan. Şu gadimi filozoflar, akıldarlar alıp görsen de näme Konfuçy ya Aristotel şolaryň döwletin gözbaşı grajdanyň ahlak taraftan zerur diýdi. Şol gaty zerur bu ýerde Mikhail Lomonosov vatandaşymız bu komentarý goýupdyr. Öňce watany söýmeli her Türkmenistan grajdany ulusy kiçi watan dälden öz ýakyndaky adamlary söýmäni başarmaly. Ýani aýdan zatlaryny halkda näme agitasiýa geçsek, şol ýürekdeki söýgü duýusy dörer, oýanar diýär. O her Türkmenistanda bar. Ýewropa näme üçin şonýaly uly derejege geldi? Olarda Hristiyan biraz var da, olarda her zat diýär, her düşmandan söýmäni başarmaly diýär. Bizim şol zady agitasiýa geçirsek, her bir vatandaşymyzy söýsek, ýaman kiçisi ulusy bolsa, şol zatlar söýgän zatdan güýçli diýerler. Hem zat ýeňer diýip aýdýarlar Ýewropalılar. Şeýdip şol ideýany ýayradyp, ideýam ýayrasa materiýa geçýärdi. Şeýdip uly derejege gelýärler. Şoň üçin olar adamzat gymmatlygyny düşünýärler. Adamzatyň gymmatlygyny düşünüp, şoň aladasyny edýärler. Şoň üçin uly özgörüşlikler getirdiler Ýewropada. Bizim şol derejede adamlara ündep etsek, nesihat bersek, aýdyp dursak, adamlarda şol duýguly görer, oýanar diýip pikir edýär. Gorky diýen duýgy adamlary darga diýär, söýgü diýen duýgy adamlary birleşdirýär. Birleşsem agzy birlik bilen hereket edip bolýar. Diýip pikir edýän hökman suratda bir üstünlük kazanars diýip pikir edýän. Sağ olun. Sağ olun. Gattor belläkeşdiňiz Nurcan Musa da ünsem adamlar. Şu diktatorun siyasaty esasy adamlar gorkuzmak.
hemme kanunları, dil kökünleri çıkarmak, adamların yani haklarını, hukuklarını peşeldip korkuda saklamak. Şoň üçin bular hukuk komitesine ýa-ni genişine geçirýärler. Bular diňe prokuratura bilen ýygnak geçirýär, polisiýa, bular şu polis bilen prokuratura hukuk genişi bolmasa, bular bir günem ýaşap bilen. Täze bular halka dayananok. Bular edýän hereketleri hiç wagt halk üçin, halka dayanıp bile ýörer ýaly. Aýratyn. Ne şoň üçin bize halkyň konstitusiýasy gerek. Halkyň ädimleri gerek. Halk öz ýurdun özüne eline almaly. Halk saýlamaly. Prezidenti, meclisi, parlamenti, ýa-ni ministrleri, bütün ýa-ni agzalary, vekilleri, o Sowetiň vilayet ýygnaklaryny hemmesini halk saýlamaly. Departamentin ýa-ni ýolbaşçylaryny, polis bölümi hemmesini halk saýlamaly. Ondan şu ýa saýlalar balyp başlasa, ne Ýewropada şeýle şol. Gaty şart ýagdaýda biziň hemmemiz saýlawda saýlanar durur, çalışar durur. O gerekli çemçe ýaly sen ýa-ni polis bolup beýlekini gysmarsyň, ýa-ni ol polis bol, sen bolsaň. Onuň kanuny ýörer. Adatlyk bar, söz adatlygy, medbugat adatlygy, grażdan adatlygy, hereket adatlygy başarjak zadyň ýok. Men üns berýän köp döwletlere men hasap etdim 91 döwlete gitdim. Şu döwletlerde her wagt halka seýledýän. Şoň däp desturlaryny öwrenýän, güýç taraplaryny öwrenýän, geň görýän köp halklardan. Bizim halk bolmaly, millet bolmaly. Milletçiligimizi ýitirip barýar. Elini bolly. Biz bir noktada geldik, biz galyp başladyk. Biz häzir yatan yerimizden, ýa-ni aýagymyza oturduk. Inni ýoş-ýoşdan bir aýagymyzy galdyrmaly, soň ikinji aýagymyzy, soň dik durmaly, soň ýörek gitmeli. Şu ýa-ni şonu etmesek ýörek bilmez. Her kim soňuna garaşýar. Häzir hemmesi galandan menim bökörüm, öz myltygymy alar, menem goşandym diýip. Ol müňünce adama ädime çeldi, bizim ädimlerimiz köp. Goşun adamlar biz hiç wagt müňünce ädime barmaz. Birden şo bolaýan ýagdaýynda da biz ýene bulaşyp gider. Halkymyz biz soňat. Bilimsiz, jemgyýet bilimleri ýok. Kanun bilimleri ýok. Biz şu ýaly öwrenip gitmeli. Men şunu ulaşdym bir ýer bilen. Ýa-ni gelneje jaňa diýär. Ýadyňyzda bolsa Sygyr oglanyň gelneje. Ýa-ni Sygyrly problemi. Şu diýär. Wagt nina ýazmaly ýazjak. Men internet bilen okuýar. Ýa-ni daşary ýurtda ýaşap, telefonu ulalım, eşek ýaly işläp, gije uny işläp, pulam ba internet bilen ok. Diýmek, bir açyk wagt ýitirmeli, internet bilen adamyň ýanyna barmaly, pulun tölemeli we öwrenmeli. Bilen öwrenýär. Bilen bir programy öwrenjek bolup, biz pulunu berýärse öwrenýär, gije uny galmadýar. Ine men IRT'de onda ýygnagymma meni öwrenýärler täze bir programa. Bilen öwrenýär. Sen seyretmeli onu. Niýe bolsaň şonda bol. Durmuşdan ýa almaly. Türkmenler durmuşda ýa alman, Orta Aziýada birinji döwlet bolmaly. Ünsöriň, entek bir döwletem etkerenok biz dünýäde know-how etdik. Saýlalar, elektron saýlalar geçirip 500 000den ýokary sesler aldyk. Ne galasaň opozisiýa setbildi, ne özbekleriniňki, ne täjikleriniňki, ne gırgızlarniňki. Biz gramatna, kanun esasyny hemme zatlar etdik. Diýmek, bizim halkymyzda potensial bar. Diýmek, biz kanun esasyna ýürep netije gazanyp bilýär. Men şeýle pikir edýär. Mümkin men ýalňyş ýandyrym. Wagt öküdür. Doğru. Soň soru hemmäňizde inni konstitusiýany biz çalışan ýagdaýymyzda, referendum geçiren ýagdaýymyzda rejim näýli bize üns berer, näme eder? Şunu gorkup başlarlar, ýa şun elindäki dubinkasynyň düýbüniň zynjyry elinden gidýär. Dubinka öz-özünden ýa-ni isparyat bolup gidýär. Musa, sizin pikiriňizçe rejim näder? Biz de halka düşündürdük kanunlary, konstitusiýany. 92-nji ýylyny düşündürdük, şunkyny düşündürdük. Bu çeýnäp berdik, tapagyny düşündürdük. Täze proýekti ýasadyk, berdik. Halk bilen 3-4 ay maslahatlaşdyk, ahir kabul etdik referendumda. Indi biz kabul etdik, onu bütün dünýäde jar edip ýa-ni biz gollap aldyk. Indi o konstitusiýa
gittiye de täze konstitusiýa başlamaly. Inni o yerdäki ministrler, o yerdäki meclis, adalet hemme zat ýitip gidýär. Sebäbi olum düýü dokumenti ýitip gidýär. Inni rejim nämedir? Ilaytada atogul nämedir? Ne? Atogul nämese dörsün tapagy ýok. Rejimin goldayan adamlar vardı. Esasen KGB dayanýa, güýçlüňji organlara dayanýa, polisiýa dayanýa, prokuratura. Olaram indi ýoş-ýoşdan düşünýärler sebäbi näme bolsa-da adamzadyň tebigaty bir adamzat tebigat tarapdan sosial we rasional haýwan diýip hasaplanylýar. Sosial diýmek näme? Adamlar birleşip özüniň näme bizapaslygyny gözüm tutýarlar da. Ýöne döwlet derejede adamzat bir struktura ýerine tutsa özüni bir gorowly diýip hasap edýär. Alternativ struktura berilende mesela täze konstitusiýa, täze parlament, täze hökümet bar diýip näme teklip edilende bu struktura rejim tarapdan struktura ýam çüýräp işlän ok çukura gaçyp barýar, ölüp barýar diýip hemmemiz görýäs. Şol içindäki işlän adamlar hem görýär, göz ýetýär, emma alternativ struktura görmän soň şonu dowam etdirmäne mejbur bolýarlar. Ýokardaky näme diýse şonu etmäne mejbur edýärler. Bar näme şonuň garnaşlaryny ýa kossarlaryny başyt etdiýse mejbur bolýarlar. Biz alternativ hökümet, alternativ konstitusiýa, alternativ sistema, täze siyasi we ykdysady struktura teklip etsek, kudurlasak adam halkymyza hökman suratda öz ornuny tapmak üçin, geljekde öz çağlaryny goramak üçin, öz näme tebigatda psikologiki baglyda şol ýerde ornuny tapjak bolup hökman suratda halk tarapyna geçer. Aşağıdaky adamlar hemmemiz näme Nurcan dayjamyz aýtdy da halk garaşya özgörüşler taýin ýöne erk tapanok. Erk näme üçin tapanok? Sebäbi sel görenok, näme maksat görenok. Maksatlar sel näme bolsa-da ine türkmençe ýoş-ýoş ýatdan çykyp barýar da. Şol sel görse adamzat hökman suratda şol tarapy ümtilýär. Biz şol sel görkezsek, näme nişan görkezsek de tapady ýok. Struktura şol gora güýçlüňji struktura adamlarym hökman turapda bizi halk tarapa geçirdiği pikir edýän. Bizde hazır struktura ýok-da, öz boluşy halk gyrýas, ana halk tarapa geçin diýip aýdýas. Ýöne haýsy tarap näme niresine geçsin diýip pikir edýärler. Şoň üçin pikirjenler. Ýuridik çözgüdi ýok şoň. Geçmek. Biz hökman suratda struktura teklip etsek, öz ornuny tapjak bolup adamlar halk tarapa geçirdiği pikir edýän. Gat dogry. Menem boşlayan aýdan atlandy derdim. Şu konstitusiýada men size ýatlanýan 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan gelýän konstitusiýada bizim halkyň hiç ýyly haky prezidenti aýyrmana ýok. Diňe ýanky halk geňeşiň, halk maslahatyň şol soragy seretmäne haky bar. Ýa-ki kiçik bir grupdan 56 adam ýadyma sayan bolsam 56 adam çözýär şonu. Halkdan 56 adam bar. Onuň ýolbaşçysy Gurbanul Berdimuhammedow. Ýene pikir edin. Gurbanul Berdimuhammedow öz ogluny impeachment edermi? Elbetde ýok. Diýmek biz şu konstitusiýada hiç wagt halkyň arzulary, niýetleri, islegleri ýerine ýetmedi. Biz şunu şu ýagdaýda çalışmaly. Egerde biz konstitusiýany häzir täzeçe özgörşüp alsak, bir 6 aýda, 9 aýda onu biz ikinci udarmaly, ýani ikinci şertimiz impeachment edip halk bilen ses berip aýyp bilýär prezidenti. We jenaýaty çekip bilýär. Ine kanun ýoly. Biz her wagt aýdýardy kanun ýoluna gider, her mäňde kanun ýoluna gidersiniz gelýär. Yara almaly. Şunun meteri yara ýok. Şunu biz konstitusiýany kabul edenmizde biz bütün döwletleri iyi verer, ýani häzir prezident saýlawlaryny bütün döwletlere aýdyp otursa, şol ýaly suud eder. Ondan soň impeachment geçirip
Biz prezidenti ayırsak, onunla bütün dünyanın gurumalarına, BMG, OBSE ve Amerika, Avrupa devletleri, güç devletleri aydar. Halk bolup biz ayırdık şunu. Şu halkın isteğini, halkın kararını yerine getirmeyene kömek edin diysen, yine onu bular edin işini oluyor. Katı şart yanıydı. Yine şunun için kanun yollarda gitmeli. Katı doğru diyanız, biz konstitusiyanı kabul etsek, konstitusiyadan son impeachment edip onu ayırsak, Serdar Berdimuhamedov, parlamenti raspuska etsek, yani kovsak, bollu, bizim öyümüzde size tok yok. Onu demek, ministerler ve idardaki işleyenler halka boyun eğmeli. Vaktini hükümet dörediyer ve şunu boyun eğdiriyat şunu. Şunu öğülerek tutuyor şunu. Bir topar çözlükleri var. Yuridik çözlükleri. Şu yoldan gitmeli. O bizim görüşümüzün bir uğru. Biz bir 4-5 tane uğru olmalı, etmeli. Her uğru beylikle nizamisme pabeda getirir yani. Yani şu yani diktatör yenip oluyor. Yani şu zatları Türkmenistan Orta Asya'da birinci olup ediyor. Men şundan ayyadım. Biz Orta Asya'da ikinci yer aldık. Hazır Türkmenistan birinci yer aldı. Yani demokratik yolu. Şunun için vatandaşlar durmalılar. Inne Nurcan'ı soru öğretmeli. Nurcan, inne siz ne fikir ediyorsunuz? Türkiye'de yaşayan adamlar, Türkmenistan'ın içinde, veya internet yok Türkmenistan'ın içinde. Yönü, Türkmenistan'ın 45% halkı daşınma. Ön minus tuşum. İni şunu plus edip ulanıp biliyor. Bir de referandum geçirip şoları ulanıp Türkmenistan'ın bandit köpüğünün işini olup biliyor. Şu Türkmenistan'ın halkı, daşınmaya yaşap duran halkı, şu da düşünüp bilir mi? Şu katı vaciptiğini ve hiç tadı etmeyen, adını bilirmeyen, hiç yerde seni izarlanman, yani sesini ver, yine prezident seçiler berli. Kime çare verildi? Ya kimi tuttular? Allah muradını diyişyali. Hiç kim tutan neler? Hemen maglumatlar dur. Hiç kime gitmez. Yöne görkediler. Görkedilip dur. Şonun neden duruyor? Yine biz şu sayıları geçiren yağdayına. Şula adamlar iş vakti, 10 minut vaktini sarf edip ses verip biliyor. Yöne akşamlarına hepti de bir edek, iki edek, yani kanunları seyrede bizim diyen dağıtımın konstitusiyaları öğrenip, öz maslahatlarını, fikirlerini yazıp, koşulup, aktif olup, sonuna doğru ses veriyor. Şuları unutup olur mu? Ya şular şuna da koşulmaz mı? Yani fikir edemem. Elbette olur. Halk onu istiyor. Halk karışıp dur bu özgürlüğe. Yani ben fikir edemem. Даже 5%'dan yok diyemeyeceğine. Halk yağda değil. Dışarı yurttaki adamlarım, ne kazansalarım, ne metselerim, her kimin öz vatanı, öz doğun karındaşları, mezarlıklar, her kim onu istiyor. Öz zatına gitmiyor. Şunun için halkımız tayindığına men inanyan. Bu tayda yine de impeachment dediniz, Türkmen halkı onu saylamadı. O bütün dünya o hiçim saylamadı. Onun için o impeachment'lıktan onu ayırmak gerek yok. Biz öz konstitusiyamızı kurmalı, şu yol bilenem gitmeli, halkı ayağa kaldırmalı. Öyle düşünüyorum. Doğru dediniz. Yine biz konstitusiyanı kabul eden yadayımızda, bütün dünya car eden yadayımızda biz karar çıkartıp biliyoruz, halk olup, yine ona referandumu koyup, Türkmenistan'ın prezidentini işten ayırmalı ve cenayda çekmeli. Türkmenistan'ın halk yenişini, vazifesini oğurlanan Gurbanguly Berdimuhamedov işten ayırmalı, cenayda çekmeli, referandumu koyup böyle şotoru. Şuna ses verilse, onu ispaniyat etmeyene, yani yerine getirmeyene, biz içinin kulluklarına yüzleniriz. Onu etmese, biz bütün dünya hükümetlere yüzlenip, halkın adından kömek sorar. Onu olur bize kömek verir. Yine ansatıyor. İçinde protest etmeliler. Men ayyana her yol öz başta rezultata getiriyor. Netice. Biz şunu düşünmeli, şunu bağırlığı. Biz şunu düşünmeyen yok deyip görsek, şu varianttan bağırlığı bolon son, biz öz mümkünçiliklerimizi yitiriyor. Şunu düşünmeli adamlar. Şuraya yankı utdiyalar.
Kuş oynayan ýaly utmalyşyn ol. Şoň üçin biz her wagt çagyrýar, aktiv bolun. Protestde çıkıp ýanky öz ýüzüňizi gökep görmek hükman näl, aktiv bolun, kommentariýa ýazyn. Bir ýerde bir zat eşdigimde goşulun, syklary paýlaşyň, aktiv bolun. Birek bilen gürleşin, Telegram kanallar açın, Telegram chatlar açın. 2, 3, 4 Türkmenistanyň içi bilen dolu gürleşip bolup geçen zatları telefonuna her adama düşündürmeli. Telegramda jaňadan hiç kim bilmeýär. Düşündürmeli. Bizim videolarımızı kaçan görür, kaçan nemeler zat diýmeli. Her adam adil her adam. Onu biz diýeňler. Onu bulun sany men ýalňyş düşündürdüm ha. O togda 100 adam bolsa, şunun 3 adam. Hemme gulluklarını ýa-ki üýşürsen 3 adam. Biz bulary 100 adamdan bir 20 adam olsa da kalsa da yeňýär şunu. Men şoň üçin ýani 10% bize gerek. 10 adam kalsa 3 adamı yeňip bilýär. Şoň üçin vatandaşlar Türkmenistanyň bar sizin eliňizde. Sizin mukbalyňyz, çağrı mukbaly. Sizin arka dağlarınızın, ýa ata-balalarınızın yerleri sizin eliňizde. Bir Muhammedowlaryň eline hiç tat yok. Inanın. Biz size variantlar berýär. Biz sizi şu yola çağırýar. Goşulun. Biz şunu teknik taýdan ýykýar. Şu hiç adam edin. Şunun bilen biz öz gepleşiklerimizi gutorýar. Şu gepleşigimizi ýene bir gerek Ünsüýanyň konstitusiýasy, 1992-nji ýylyň konstitusiýasyny biz aýdyp başlar we 2020-nji ýylyň konstitusiýasy bilen deňeşdirip tapawutlaryny düşündürür. Onsoň biz ýanky size bir wagt işläp taýar bolansoň konstitusiýa proýektini berýär. Onun üçin bize juristler gerek. Onun üçin halkyň içinden öňegden ösen adamlar gerek. Biz häzir konstitusiýon komissiýa döredip oturýar. Egerde araňyzda şu komissiýa goşuljak adamlar bolsa, kyn görmän bizim bilen habarlaşyň. Ya Musa, ya Narjan, ya Nurçan, ya maňa ýazyn. Kyn görmän. Men şu efire gatnaşan adamlaryň himmetine sag bolsun diýen, bizi dinläp durun, bizi ýazýan adamlary da köp taňaýar. Musa we Nurçan edil 30 sekund näme aýtsaňyz bolsa, aýtjaklarynız bolsa, ya maslahatyňyz bolsa, ya pikiriniz bolsa, aýdyp bilersiňiz. Nurçan sizden başlany. Halkymyzyň taýynlygyna men ananýan ýani gaty umyt edýän aýaga galarlar, goşulşarlar. Bizim gaty akylly oglanlarymız bar, ýuridiski taýdan işeňir aýal maşgalalarymız bar, gelin gyzlarymız bar. Men ananýan halkyma. Sağ olun. Sağ olun. Musa siz berdimi? Çıktı ýa. Çıktı ya. Bolýa. Onu vatandaşlar biz gepleşikleri wagtyňyzy güýmär ýaly, ýa sizin wagtyňyzy ogurlar ýaly geçiren bu. Biz gepleşiklerimizde size ýa ortalarda ýa prosвещение, size ýa jemgyýet bilimleri bermek, size kanunlar düşündürmek, size kanun ýolları düşündürmek üçin edýär. Siz hökman peýdalanmaly şu zatlara. Şu zatları egerde düşünüp bilseňiz, şu videoları görmeýän adamlara haýyş edin, görsünler, olary düşünsünler we sizin bilen araňyzda ýa gepleşikleri geçirip hakykat tapjak bolun. Egerde bizim diýen zatlarymyz ýalňyş bolsa ýa bizim diýen zatlarymyz bilen ylgalaşmagyňyz kyn görmän kommentariýda ýazyn. Bizim sizin pikirleriniz bizim üçin gaty wajyp. Şoň üçin sağ olun, indiki gepleşiklere çeldi. Sağ olun. Sağ olun.